Garaşsyz baky bitirip Türkmenistan Bede Watly at muradyň mekany ýyldylip yglan edilen täze 2026-njy ýylyň şanly tutulýan bayramçylyk dawaralary Daşowut welaýatynda da ýokary ruh bilenligi beslendi. Täze ýylyň ilkinji gününiň ýertegerinde Daşowut şäheriniň baş baýdak meýdançatyny ýaşyl togumuz ýokary galdyryldy. Bu ýerde Daşowut welaýat häkimliginiň, Welaýat Medeniýet Müdürliginiň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Welaýat Komitetiniň, Kärdeşler Arkalaşyklarynyň Welaýat Birleşmesiniň, Ýaşy Guramatynyň Welaýat Geňeşiniň, Tenaňyçylar we Telekeçler Partiýasynyň Welaýat Komitetiniň birlikde guramagynda geçirilen dawara täze ýylyň ilkinji gününiň şatlyk şowguny, ruh bilenligini hasa belende götürdi. Agdy birligiň, jewitligiň, dostlugyň, miýdemez bir kararlygyň dawaralanmasyna öwgürlen täze ýyl joşguny hemmeleriň şatlygyna şatlyk goşdy. Dawarada çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarmyda döret berýän giň mümkinçilikler üçin alkyş sözlerini aýtdylar. Ulu ruh bilenligi beslenen bir bayramçylyk dawaranyň dowamında teatr artistleriniň sahnalaşdyrylan çykyşlary, edeb sazly kompozisiýa bayramçylyk dawaratyna öz boş öwüşünçaýdy. Bulaýdyň aýdym stadanlarynyň tans dörüjlük toparlarynyň ajaýyp çykyşlary hemmelerde aýratyn täsir galyrdy. Ýerine ýetirilen aýdym saatlardyr tanslarda şatlyk şowguny betlenip gelen täze 2026-njy garaşsyz baky bitirip Türkmenistan Bede Watly at muradyň mekany atly ýylynyň Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarmydyň ýurt umumadamat bähwitli bitirýän beýik işleriniň iri ýurdumyzyň milli gödörlüklerimiziň waspy belentden ýetirildi. Daşowut şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki Başarsanyň ýanyndaky bayramçylyk meýdançatam köp adamly boldy. Bu ýerde şäheriň ýaşaýjylarynyň hem de olaryň mehmanlarynyň körpeler bilen gedenes etmekleri aýratyn täsirli pursatlara baý boldy. Bu ýerde welaýatyň medeniýet sunud statlarynyň gatnaşmaklaryna hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl atly bayramçylyk dawarasy guruldy. Täze ýylyň bayramçylyk dawaralary welaýatyň ähli etrap şäherlerini gurşawaly. Görkany watanymyzy Gahrman Arkadamydyň, Arkadaly Gahrman Terdarmydyň alyp barýan dünýä nuklerik işlerini hem de täze 2026-njy garaşsyz baky bitirip Türkmenistan Bede Watly at muradyň mekany ýylymyzy wasp edýän çykyşlar bu dawaralara gatnaşan adamlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Dawaralara gatnaşanlar baky bagtyarlygy hemişelik peşkeş beren Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarmyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.